Bukhari rahmetullahi aleyh kitmani ilm etmeyecek bolup Bukharadan quvuldu. Biliyorsun İmam Bukhari sahibin Bukharadan quvulunun vaqiasini şahit oğlum eşitten bolsaňyz. İmam Bukhari sahibi Bukharanyň walisi aýdan eken, men oglanlarym gelerdiler. Başga oglanlary ýanynda goýma, ders berseň fakat ikisi oglanlaryň ýanynda bolsun. Başga adyny şerik etmen ders berin. İmam Bukhari sahibi men ilmimi bahillik etip bilmeýän, sen oglaňam bir maňa başga oglan bir. Aşın yana men ders aýdym, şu plasynda başgalar hatar otursun, ders alyp gitsin. Onda ol işin bolmaýar. Waliň ogly bilen garybyň oglunda fark bolmasa bolmaz. Ha men oglanna bizim dersiňize gelen plasynda garyb adam bilen oglanlar ýanyňyzda bolmasyn diýdi. İmam Bukhari sebäpli ol iş bolmasa biziň kam bolmaýar. Menem bahillik etip bilmeýän ilmi. Onda Bukharadan çykdy. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh kitmany ilm etmejek bolup, şu ilmini gizlemejek bolup Bukharadan çykdylar. Semerkand garşyrawana bardy. Semerkandyň walisini hatadan eken. Muhammed bin İsmail Bukhari geldi, Bukharadan jaý bermedi. Erte Ramazan mübarek Eid diýen güni. Erte Eid Ramazan diýen gün peşin İmam Bukhari sahibi hat yetişdi. Semerkanda da ijaza ýokdy. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh olar ki kança ýyllap Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in pak pakide dillerinden çıkan ahadisi hizmet eden adam ol. Peygamberimizin pak pakide dillerinden çıkan ahadislere kitabı şekil verip biten adam ol. Kançılık ilmi hadis, tulabayı hadis şagir çıkaran adam ol. Peygamberimizin ahadisini kançılık adamı takdim eden adam. Kaçının dua etse Allah Teala duasını reddettir. Bukharadan quvuldu. Ilmi gizlemejek bol. Semerkanda ijaza yok. Şu taýda dua etdiler. Allahumma zaqal ardu bima rahubat faqbidni ileyk. Ey Allah, yer giň bolmaklygy bilen men üstüme teň bolup diýdi. Bukharadan quvuldum. Semerkanda ijaza yok diýdi. Allahumma zaqal ardu bima rahubat. Ey Allah, yer giň bolmaklygy bilen men üstüme dar bolup diýdi. Bol ketteken giň ýeriňizde. Kança giň bolmaklygy bilen men üstüme darlyk etdi diýdi. Faqbidni ileyk. Meni de öz ýanyňa al diýdi. Şewun wafat etdi İmam Bukhari rahmetullahi aleyh. Ertesi Eid gün peşin namazdan soň jenazasy okyldy. Merdim atly eşekli köp baran ekenler. Şo taýa harteň diýip at goýan ekenler. Eşekli merdim köp baryp eşekler izdiham bolup gyslyşyk bolan jähätli harteňdi. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh kabryndan keteken ak tüsse asmana garşy nur göterilip duran. Cemali hemdişin dermen eser kert wegernemen hemen hakim ki hastam İmam Bukhari sahibin hemdişini hadis Resulullah te Peygamberimizin pak fakide dillerinden çıkan ahadisleri olar hizmet edildi. Şu jähätinden ýagşynyň ýagşylygy toprağa eser edip İmam Bukhari sahibin kabryndan cennetiň ýesi göterilip durdy. İmam Bukhari sahib Bukharadan quvulmaklygyň hedefi, maksady kitmany ilm etmejek bolup quvuldylar. Bukharadan quvullan ekenler kitmany ilm etmejek bolup. Şu jähätinden bir adam milyon zatynyň maglumatyndan soň aýdyp bermeleken. Bir büzrük bar aýtdy, birinden soradym diýdi. Falan muftiň aýtdyň gepsimi, falanyň aýtdyň gepsi diýsem, men demeşdik goýdy. Ana bolam hyýanat büzrük eken, tulaba ikram billah goý. Bir meşaýyhdan soradym diýdi. Falan muftiň aýtdyň gepine biller bawar edilmeýär, falan ahunaganyň aýtdyň gepine bawar edile. Her gaýsy bir zat diýip aýtdy, gaýsynyň gepine biller amal edil, awam adam diýsekdi, eşdik goýdy, jogap bermedi. Ana billah bu hyslatam hyýanat büzrük eken. Sana Allah Taala ilim berse, hak bilen batyly wazahat etmeklik. Eger bilseň onu aýtman ümidimi goýsaň, ol şeytan ahras bolar eken. Gün şeytan bolýar. Şeytan ahras. Şodatdan bir adam maglumatyndan soruldymy? Bilseň, onu aýtman eken. Gerçi öz zararyna bolasyn. Ýa-da lekin şu wagtda var, köp adamlar zararyna bolar diýip gorkup, hak meseleni merdime beýan edeni ýok. Nädip zararyna boldy, şunu aýtsam diýer, merdim meni Wahabi diýip maryp edamysyn. Şunu aýtyp bersem, merdim meni Wahabi diýip aýtar diýip köp adamlar haky beýan edeni ýoklar. Kitman ilm etýärler, ana bu hatarnak günah eken.